Hey guys, welcome to the lesson. Tapok hoş geldiniz. And today we are going to talk about have, can and to be verbs. Okay? Bugün bilen have, can ve to be işlikleri näme? Şoňa terek So, birinci bilen have. Have ve has ikisem bar diýme aňlatýar. Yani hususulugy görkezip, men netene onu bizde bir zat bar diýjek bolsaňyz, have ýa-da has bolýar. I, you, we, they de have bolýar. He, she, it de has bolýar. Okay? İlki bulara teredelik. I have a book. Okay? Meaning kitabım var. I have a book. You have a bag. Tenin sunkan var. You have a bag. We have a dog. Bizim itimiz var. We have a dog. They have a cat. Onların pişiği var. They have a cat. I have a book. You have a bag. We have a dog. They have a cat. Şurada hem have bar deyip tercüme edilip dur. He, she, ite teredemizde olsa has demek, olun bar demek. Yani he, she, ite biz have derle has olanyar. She has a phone. Onun telefonu var. He has a ball. Onun topu var. It has a Bluetooth. Onun Bluetooth'u var. Eğer de men she deyse men bir gıydı godağını tutup aytyan. Mehri volpiler, ceren volpiler, maral volpiler. Maral has a phone mesela. He has a ball. Murad has a ball mesela. Murad'ın topu var. It has a Bluetooth. Mesela telefonun Bluetooth'u var. She ol gıydı godağını tutuluyor. He ol oğlun godağını tutuluyor. Ve it ol zat godağını tutuluyor. Ya da hayvanlar. İnne siz men plan zadım yok diyecek bolsaňyz, siz şulan öňünden don't bermeli bolýaňyz. Don't. I don't have a book. You don't have a bag. We don't have a dog. They don't have a cat. Okay? Şulan hemmesinin ortasında don't berip çıkaňyzda, siz şodat yok diýäňiz. Ýene bir gede. I don't have a book. You don't have a phone. We don't have a car. They don't have a laptop. Okay? So, he, she, ite gerek gelene olsa, size yam doesn't berýäňiz ve hasy have urýäňiz. Meselem, she doesn't have a phone. She doesn't have a phone. Onun telefonu yok. She doesn't have a phone. He doesn't have a ball. It doesn't have a Bluetooth. Okay? Yine bir gedek. She doesn't have a laptop. He doesn't have a girlfriend. It doesn't have a charger. İni olsa, seninle planzat bağ mı deyip nerede paydılıyar? Şoňa teredelin. Meselem ýaňy bir aýtdyk. I have a phone diýsem, men telefonum bar diýdik. Şeýledem. Eger de men telefonum bar mı diýip sorajak bolsam, men öňüne do berýän. Do I have a phone? Men telefonum bar mı? Do you have a girlfriend? Sen gurlaşan diýdiň barmy? Do we have a car? Bizim maşinimiz bar? Do they have a big house? Olan uly öýü barmy? Onda sonra geçecek bolsaňyz duny öňe alýaňyz. Do I have a TV? Men televizorum barmy? Do you have a phone? Sen telefonun barmy? Do we have a big house? Bizim uly öýümüz barmy? Do they have a dog? Olaryň iti barmy? Okay? Gelin olsa he, she, ite teredelin. Yani aýtdyk, eger de bizde he, she, it gelse, ona has gelýär, right? She has a pen. He has a notebook, right? It has a cover. He, she, it de has gelýär. Ve yoklukda she doesn't have diýäňiz. Tebe berdak es does'a veren üçin özüni have şo duruşunda durýar. She doesn't have a pen. He doesn't have a girlfriend. It doesn't have a cover. Okay? Edil şolar ýaly soragy bereňizde de does geçýär, berden aýrylýar. Does she have a pen? Does she have a pen? Onun ruçkasy barmy? Does he have a laptop? Onun kompýuteri barmy? Does it have a mouse? Onun myşkasy barmy? Okay? So, do, does bile berýäňiz, have şo duruşuna galýar. Gelin indi bolsa, can modal işligine teredelin. Can demek plan zat edip bilýän. Okay? Şo manyny berýär. Ve on iki manyny var. Birincisi başlaryňyzy görkezjek bolsaňyz, meselem men ýüzüp bilýän, men aýdym aýdyp bilýän, men ogadan tant edip bilýän, şolar ýa.
Eger de siz meselem haýyş etjek bolsaňyz, ýene de kan olanýaňyz. Meselem şonu açaý, şonu goýup bilersiňmi, maňa jaň edip bilersiňmi, maňa kömek edip bilersiňmi? Bulan hemmesinde ýene de kan olanýaňyz. Häzir şolary sözlem içine getirip öwrenýäs. İlki bilen kani başarnyk görnüşinde seredelim. Meselem eger de men yüzüp bilýän diýjek bolsam, I can swim diýen. Swim demek yüzmek ve siz men yüzüp bilýän, men plandan edip bilýän diýjek bolsaňyz, ştaýyn olanýaňyz. I can swim. I can dance. I can sing. So eger de siz I can do something diýseňiz, men plandan edip bilýän diýen. Okay? Edil şolary ýalym hemmeti bilen şo burada. You can dance. Sen tant edip bilýän. She can sing. Ol aýdym edip bilýär. We can play games. Biz oyun oynap bilýär. Hemmetinde şo can gelýär we şo can sizde men plandan edip başarýan diýen manyny berýär. Eger de siz bir zat başaramok edip diýjek bolsaňyz ýa-da edip bilemok diýjek bolsaňyz, onda can'yň ýzyna not berýäňiz. Can not. Okay? Meselem I cannot swim. Ýöne gys kaldy we edip bilýäňiz can't. I can't swim. ýa-da I cannot swim. She cannot dance. We cannot use the phone. He cannot jump. Okay? Plandan edip bilemok cannot. Eger de siz soru berjek bolsaňyz plandan edip bilýänmi dip, onda can bilen başlaýaňyz. Can you swim? Meselem, sen yüzüp bilýänmi? Can you swim? Can she cook? Ol nähar edip bilýärmi? Gelin indi bolsa, can sözi haýyşda nähil ulanylýar, şoňa seredelik. Eger de siz meselem gapyny ýapaý, ýa-da taňa jaň etsem bolýarmy dip, haýyş hukmyny birine ýüzlenseňiz, ýene de can bilen ýüzlenýär. Meselem, can you open the door? Can you open the door? Right? Gapyny açyp bilersiňmi ýa-da gapyny açaý? Can you call my mom? Can you call my mom? Men ejime jaň etip bilersiňmi? Can she come? Ol gelip bilermi? Can I go? Men gidip bilermi ýa-da men gidäýin? Köp ýagdaýlarda bir türkmen dilinde men edip bilermi, goýup bilermi diýem dokda men edäýin goýaýyn ýa-da. Meselem, can you open the door diýsem, sen gapyny açyp bilersiňmi diýem dokda gapyny açaý diýär. Ýa-da can you call my mom? Men ejime jaň edip bilersiňmi diýem dokda ejime jaň edäý diýär, right? Şolary ýaly birine haýyş bilen ýüzlenýänizde can bilen aýtýan. Meselem, can you spell your name? Adyň harplap bilersiňmi? Can you stay with us? Biz bilen galyp bilersiňmi? Şolary ýaly can you do something? Edil you bilen bolşýaly I, we, you, they, he, she, it'in hemmesinde şonu etýän. Can she come? Can we go? ýa-da can you explain? Sen maňa düşündirip bilersiňmi? Can you explain? Okay? Düşünüňizmi? Great. Gelin indi bolsa to be işliklerine seredelim. To be işlikler ingliz diline hereketiň ýok ýerine gelýärler. O näme diýmek? Meselem aýdalyň, men iýýän, içýän, oturýan, turýan diýjek bolsaňyz, o taýda näme etdiň diýen soraga jogap bolan sözler bar. Şoň üçin o taýda gerek gäl. Ýöne eger de siz meselem men muallim, ejem 30 ýaşynda ödüň barada tanıştyrýaňyz ýa-da milletiňiz aýtýaňyz, ýaşyňyzy, käriňizi aýtýaňyz, şo ýagdaýlarda siz eýýäm hereket aýdan gok. Sebäp ingliz dilinde hemme sözlemlerde işlik bolmaly. Sebäp formula nähile kitýär? Subject plus verb, right? Hukman sözlemde eýe we habar bolmaly. Eýe we hereket bolmaly. Atyl hereketiň ýok ýerine emri zatyda hereket bolup çykyş etýär, kömek etýär. Şoň üçin hem ady kömekçi işlikler. Okay? Size kömek etýärler. Men okutýan ise men näme etýän diýen. O taýda gerek gäl. Ýöne men muallim diýsem men kim? Men kärim näme? Right? O taýda ýa yes gerek. O taýda I am a teacher. Bul gerek bolýar. Ýöne bu barada siz beýlik sapaklarda hatam giňişlerini öwrenirsiňiz. Haýsy to be işlik, haýsy a çalışma bile gelýär, şoňa seretýär. So, eger de siz meselem I diýseňiz, I bilen hukman am gelmeli. To be işlikler üçe bölünýär. Am is are. Ve hertiniň öz gelýän a çalışmasy bar. Meselem I am bile gelýär. I am a teacher. I am kind. I am smart, right? So, he, she, it bilen is gelýär. He is intelligent. She is my mom. It is clear. Okay? So, I bilen you, we, they gelýär. Okay? For example, we are teachers. You are students. They are engineers. Ona ýene bir gerek. I am. You are. We are. They are. He is. She is. It is. Indi eger de siz men muallim diýen bolsam,
Indi men muallim mi dip sorajak bolsam ýa-da men muallim dälejek bolsam, bize näme kömek etdi? Indi meselem şurada meselem you are a teacher, right? Sen muallim. You are a teacher. You bilen agelýär. Haçan siz şonu soraga öwürjek bolsaňyz, sen muallim mi dip, onda sizin aňyz öňe geçýär. Okay? Are you a teacher? Okay? Are you a student? Are you mahri? Right? So, egerde siz ýoklugy etjek bolsaňyz, ýani men muallim dälejek bolsaňyz, onda should to be işliginiň ýerine not goşýaňyz. You are not a teacher. Sen muallim däl. She is not kind. He is not polite. She is 49 years old. Ol 49 ýaşynda. She is 49 years old. Egerde siz ol 49 ýaşynda diýip sorajak bolsaňyz, emizan alyp öňe goýýaňyz. Is she 49 years old? Right? Ol 49 ýaşynda dälejek bolsaňyz not berýäňiz. She is not 49 years old. Okay? Ýa-da we are at home. Biz öýde. We are at home. Biz öýde. Biz öýde mi diýip sorajak bolsam, are öňe gitdi. Are we at home? Are we at home? Egerde biz öýde dälejek bolsak, we are not at home. We are not at home. Clear? Good job. Ana bu tapamyzdan jemledik. Men size gönükmeler, videolar, zatlar goýarym. Egerde düşünmedik ýeriňiz bar bolsa saradyp görüň. Täze bir 10-15 minutluk videolar we siz hemmesini birlikde görmäň. Birazajyk bölüp görüň, ýene bir gezek görüň, şop kelläňizde go girer ýaly. Bir gezekde göreniňiz bilen kelläňizde girmän biler, sebäbi täze informasiýa. Şoň üçin gaýtalap görüň, öýüşleri ýerine ýetiriň. Aýdalyň, egerde men şo taýda 20 sany gönükme goýan bolsam, hemmesini kökman görüň, günnere bölüň, barsyny bir günde oturup etmeli däl. Kurs bir hepden içinde diýinjek bolup zat etmeli. Bir tapak gördüňizmi, şo tapagyň üstünde 4-5 gün işläň. Mesela men şu taýda 2 tane tapak düşündirýänmi? Siz şonu görüň, köprak görüň. Ýa-da mesela 10 upражнение etdimmi, şonu her gün 3'e bölüp işläň. Şeýle ýuwaşadan kelläňizde salyň we indi tapakda görüşýänçek. Bye bye.